بسم الله الرحمن الرحيم. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın ummatına has berilen bardat ba. O da näme Kadir gece. Kadir gece ibadet etsen 80 yıl ibadet eden yalak diye. Elf şeher mungay diye. Fakat da şu ummete verilipdir Kadir gece. O ham Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam gözden citlin bidirekle attığını. Peygamberimiz näme diye? Harajtu li ukhbirakum bi laylatil qadr. Şu Kadir gece barada size haber verecek bolam. Kadir gecenin bir alameti var. Allah Taala belli etmendir. Kadir gece yılın içinde, aradan içinde, ahirki 10 günün içinde ha. Yöne haysi geceden Allah Taala aytmandır. Yöne bir alametleri ba, bir lahza derya süyücüyen bolmol, şu gece itken ürmeyen bolmol. Hulasa bir alametleri ba. Peygamberimiz şon tapacak bolup bir gece çıktım diye İmam Buhari rivayet etti. Sahih hadis ha. Yani insanın bir telayi fırsatı ol ya da şeffaf bizik günlüğü diyalak asılsa Kadir gece haysi gece dedin. O şu gece de biz etip bilsek tamam oluk. 80 yıllık ibadet evası işiyaz. Ve hasa 70 yaşa tövbe etsen adamlara olukon dersa ve olukon fırsat. Ama näme diptir Peygamberimiz? Fetalaha fulanan ve falan farafat. Huday saklasın. Ay palani bilen palani jetleşüvati, ay bir gece dädir, ay ertaşamsadır dip jetleşüvatiyle ondan çürüyüm men. Ayşan bilmäň ne diýdim. Ertäk gün hawa Peygamberimiz aýtdy diýen bilen ýene jetlige düşjek bolsa peýdasy ýok. Wa asa ayyakuna hayran. Ýöne belkem hayır bolsun. Faltamisuha fit tasi'ati was sabi'ati wal khamisah rawahul Buhari. Ýöne 25, 27, 29-na gaýym bolan depdir Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Yani iki tane samsak adam jetleşipdir şu taada. Bugun bolanana erti bolanana Peygamberimiz şeffaf açıklayacakmışdyk. İki neferin jetleşiginiň nemesini Kadir gece mezhul bolup galypdyr. Ve tamamı ümmet İslami galan nädir inşallah ahirki 10 günde gaýym bolmaly bolupdyr ey musulman dogan. Ya ýene bir jetleşiň biderekli barada düşünmeli bolun ha. Hazrat İbrahim Halilullah Beytullah salanna aşak taraftan bir gafy goýupdyr, ýokary taraftan da bir gafy goýupdyr. Hawa kaş diýen ýaly. Şumal Beytullah şerifiň gafsy ýokary tarafynda we biz de Beytullah ýokary tarafynda da, ýani gafsy bize gaşyn Beytullah. Emma aşak tarafynda da bir gafsy barmyşdyk şon. O ham sonra Hazrat İbrahim Halilullah'dan sonra Beytullah Şerif näme bolupdyr? Ýykylyp onu tecdide bina edilipdir. O ham tecdide bina edilenini aşağı gafsyny elbet ýagyn näwiýe diýenler bir sürü hedefler bilen aýrypdyrlar. O ham Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam näme diýipdir Hazrat Aýşa? Ey Aýşa bilýänmi diýipdir? Sen awal sen ata-babaň Beytullah Şerifi salanny İbrahim Halilullah'ın kıyalık salıp bilmän birime berlekde goýandy bilýänmi şoň diýipdir. Aşak tarafyna gafsy batdy goýmadylar diýip şey diýipdir Hazrat Aýşa. O ham Hazrat Aýşa diýipdir. Faqultu ya Resulallah ala tarudduha ala qawaid İbrahim. We onna Hazrat İbrahim Halilullah'ın kıyalık Beytullah'ny tecdide bina edil aşak taraftan gaf goýýarlar diýipdir. Peygamberimiz näme diýipdir şu taada ey musulman dogan. Lawla hadathanu qawmaki bil kufri la fa'alt rawahul Buhari. Heyf sen qawmyň ma diýipdir Qurayşy diýýärler. Qurayş jetleşige düşecek, bu näde wati diýip arasyna jedel geljek, şondan çym edemek diýipdir. Biz indi jetleşik wati başbozluk boljak bolupdy ha. Emma Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bir awal şeriýetiň bir muqaddas sady diýilçek bolupdyr. Emma jetleşik sebepli, jetleş meselede ýakamda bir muqaddas sady edmän gidipdir da. Ýani bir mustahab iş, bir sogab iş etmän gidipdir. Näme diýip jetleş meselede diýip. Indi bir eleki zadyň üstüne jetleşmek de akylda ki ey musulman dogan. Zindigiň içinde erheleň arasynda ogul gyzyň arasynda bir hanewada bolup öz bir mehabbet ırshaly bir bolup bir otaň içinde ýaşap berärleň arasynda jetleşýär. Zenanas bardat diýipdir adamsy telafi etjek. Adamsy bardat diýipdir zenanas telafi etjek. Ogul gyzy bardat diýipdir enasy telafi etjek. Enasy ogul gyzyna sebäpdir ogul gyzy gaşyk gidip telafi etjek bolup jetleşip bir de bir gawzat dädir ey musulman dogan Hudaý Taalaň söýýän zady dädir we kanal insanu aksara şeýin jedele. Tamam mahlukatyň içine iňki jetirek näme? İnsan dipdir. Bir gün bir adam öz zenanasyna sevipdir we bir iş edipdir zenanasy ýalňyş iş. Hoy ýalňyş bolupdyr da fedaýy saretdik göwermeli. Ay sen zat düşünäňäk sen düşünsiz bir zat dipdir. Müň de zenanasy indi ağrını aljak bolupdyr. Jeteliň telekeli barada ha. Men şunu bir gün sen zat düşünäňäk diýähamda ýere sakarnypdyr, gözleşipdir ha. Fikir edip bir fırsatyň ýyzyna gelipdir. Ahir bu adam bir erheli musafirete gitmeli bolupdyr kerwen bilen. O ham ýanky zenana bir däne süýş alypdyr, içine balyk goýupdyr.
Diri saklan ya da suwun içinde bolsa diri bolýar balyk. O hem düz ýere barpdyr. Tewser edilýän ýer, döwrek taşyň gözläňde salygyndan başga zat ýok. Suw diýsen, suw ýok. Öý diýsen, öý ýok, bir çöl meýdanda bir oturak edipdirler. O hem şo taýda adam sana aýdypdyr ýan hyzenany gel, men sana balyk bişirip berjek şu düz ýerde diýipdir. Ona balyk nerede boljak diýipdir adam se. Onu görmeýän süýşäňisini getirdim, senden çyrym diýipdir. Oham bir de beğenip zenanasynyň isargerdigini görüp, fedaýydygyny görüp, ýoldaşlarynyň arasyna gyýgyryp aýdypdyr ha. Ey palanyl, ýoldaşlarym zenana maňa balyk getiripdir. Onu ola da inkar edipdir, düz ýerde balyk boljakmy diýipdir. Onu balyk ba diýipdir. Näzire onu şeýle gabynyň içinde gördüm diýipdir. Oham hemmesi dofulup gelip zenanasyna baranny, onu gülüpdir da ýanky zenana forsat gelipdir ha. Inni burunly ýere süýkedim diýdi da. Şu adamın samsyklygyny görmeýäňizmi, bilmeýäňizmi awalşyň samsyklygyny düz ýerde balyk boljakmy diýip şo taýda arnalypdyrdy. Ýani jetleşip göze nire elti waty ha. Ýani hedefi şomuşdykda baryp düz ýerde näme ele gelir şo. Şuň kon bir enten adamlaryň arasyna bir erzeşe gaçyp waty, taryhda da sebit bolupdy. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.